bolup barşyna serediň-ä muň maskara. Ýok, münäýme muňa. Muňa münmeli däl. Gaýy, şu taýda biri ýazypdyr, ady näme? Doktaraýu bir. Waý, maskarany agy türkmen bir diýäýme bizi maskara edip diýä. Sen özüňe diýme türkmen diýip. Özüňe diýme Özüň oňar sen, waý muny. Türkmen men. Mardan özüme, bamy soraň? Allah Allah, nemede oturypdyr diýip näme türkmen, sen nämelere türkmen diýmeliärsin bileňok, bolýam ýalňyş adresde jigim. Hä, duzlasana. Be, gaharymy getirmäň meni. Duz ugrat şoňa. Serediň. Dogry-da, türkmen. Türkmen diýip, näme üçin siz gaýtam bar-a bize begeniň daşary ýurtda öz aýaklarymyzyň üstünde durup şunuň ýaly iş ýerlerini açýas. Serediň ine. Süýrenip matalar getirýäs. Sen utan özüň türkmen diýmekden. Sen diýäýme bizä gurur bilen diýýäs özümize türkmen. Nähili gowy iş ýerimiz bar, abraýymyz bar, adymyz bar. Bol duzla näzik bir kagyz diý. Daşary ýurt, daşary ýurt, ana dogruskyn daşary ýurt, ynha daşary ýurt. Ana, ana, bärem daşary ýurt. Gaýdyň ýene dogruskyn. Şo daşaryk çykaýsaň, ölüm garaşýar. Häzir onda sen daşaryk çyksaň babaýlar geler. Ondan seni iýer. Ondan iýseler-de. Sende şytyr kelle bar, hop, hop. Men baryp puluny berjek nä. Sende lakga agyz bar, hop, hop, hop. Agzyňa şu kaloş bilen urup gaýtjak näçe berjek näçe. Agzyňa şu kaloşyň agzy ýaly edip lakga balyk ýaly edip-laý, 45-nji kaloş ýaly edip-laý agzyňa durmadyň-aý-ow. Saçyňam parikmi nämemi owal şoňa diýen bol. Hawa meň saçym parik jigim. Ýöne seň gül ýaly saçyň bar. Ýöne o saçyňdan derek ýok. O saçyň gitdäni mara ýarasy ýa-da normalnyja etde ýuw. Entäm çemen şampun goýjakdym şo. Sen na saç ýuwmaýanlar üçin-dä. Bolmanda şu mugt şampuna ýuwaňa ýuwuň bahasy ýok diýdigim şol. Agzy lakga bar kaloş agzyny şuň bilen urdara. Ejeň sen halamok ýöne sen hakyky talant ejeňe salam aýt ejeň jany sag bolsun ejeň diri bolsa gadryny bil ejeň seni içiňdäki duýgyny halamasaňam dogry diýip ynanan zadyňy dogryny aýdar ýaly edibä ýetişdiripdir ejeň ejemdir. Ene ataň ene ataň nirde? Ejem meniň Dubaýda, kakam meniň Hytaýda, ejem meniň Dubaýda, Kakam meniň Hytaýda, beriň maňa gyzyňyzy, öýüm meniň Hytaýda, alyp gitjek gyzyňyzy, maşynymam şu taýda. Sada bir gowy kommentariý ýazypdyr ol şuny näçe gezek okadym düşünjek bolup düşünibilemok. Jogaly çihipdir ta te tentak do bogan sihitip Tentek bop ketibaradikanda ju ariday jipka kaytip senem jugalmadyň jugalmadyň jugalmyman jugalmyman. Gowmy oňatmy menem gowy walla gowa düýn saat ona çenli gaty gowudym a janly prýomoý efir açdym aý ýalym ýalym bolup oturdym bir gowy boldy böle böle sowgat okladylar maňa okladylar ýekeje özüm okladylar a oňa görä walla okladylar ýalym ýelaý bolup oturdym menem dylym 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 edip Aý, geldiler aşakdan ýene garynja sürüsi. Artyk melem çyzyp goýdum la, men büre dermanam sepip goýdum la, gelmesinler diýip, ýene kirli samsyk diýenler geldi-la, bödüp okaýan-la menem o näme diýýärkä diýip, kirli samsyk gowumy diýip ýazylypdyr. La, eşigimi çalyşdym, soda aldym, bir o, o dereje soda alypdym-a, saçymy ýuwdum, bir enaýy bolup, aý bolup oturdym la men. A nirden kirli samsyk la indi size ýatyryp otur kör urmasam başga alaç ýok a. Walla öňünden duýdurýan a soňundan duýdurmadyň zat ýok a ýatyryp bol öýkeni kol uraryn a tepba deden öýkenden gotur gar uraryn a gowy täsir etsin diýip la. Ýa eýle borsuňyz ýa beýle borsuňyz a kommentariýaly ýelediňiz la boldy ediň la indi janly ýaýlym prýamoý efirimden çykyň la a. Walla biziň arzuwymyzdakylar aýtýamyşla tiktok walla näme arzuw etdimkäm la özüm bilemokla eden arzuwym alla tiktok nädip bilýäla ha başlar Aý gülüm meň dişimde meň dişimem aga gülüm özümkiden agyny halamanla Aý janiçkom mende-de bar-a menem kaçok hä halaman ony Aý gülüm meň barmagymdan kiçi bolsa halamaýan-a. Ženskiý ýalak başyma ýapaýynmy-la iki ženskini? Aa! Aý, muny bir-ä ulandyp bolanokmy-la şeýleräk. Aý, o göbekmi gyz ol? Aý, göbek eken. Aý, sakally zatlary ýigrenerin-ä. Uuu, aý. Aý, bu çynmy-la? Aý, uf, ýeke-ýeke geliň we parok geçirtýäňiz be adama. Aý, ýok janym, bolmady. Aý. E. Arada bir wideo goýdum. Indi kim näme diýseýem wideo çekip jogap berjek däl hiç kime zat diýip wideo goýdum arada welin wideoň aşagy şular ýaly şama-şaýyrdydan dolupdyr. Men erkek adamlara ýüzlenip wideo goýjak däl diýdim. Aýallara diýmedim. Onam sen ýalak şama-şaýyrdylara bara ýekeje sözüm bar elime düşseň daş iýdirip çagyl çykardaryn düşündiňmi? Eşref tek. Bol bol Eşref bol. Rüýa gidip otyra. Salam dogan. Aý. Şu kinoň gyzykly ýerine klient. Geçip görüberiň dogan görüberiň. Bol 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 Eşrefjan. Aý özüň geçiber diýip prodawes bolaý şunyma. Bahasy näçe dogan bulaň? Aý ýürege düşdi. 150 manat dogan 150 manat. Bahasam ýok şoň. Hmm. Bahaňyz amatly eken welin bir gowja prodawes edinäýmeli. Bular galstukmy? 20 manat. Waý on manat şoň bahasy. Ha on manat. Dogan neme ýetmişlik balaklaňyzmaý şu? Agy şo balagy reklamada goýdumaý 70 manatlyk şol hawa. Waý gygyryp reklam etişindenem bildimle şu prodawesiň gowy däldigini. Alo. Ýo ýo başlykjan klientlere gowy seredýän ha owa. Kamera ýok. Ýo ýo boldy boldy başlyk. Doganjygym kömek edeýinmi? Salaý dogan. Adamyň ikiýüzlüligini toba etdim. Ine ine paketledim Genjemjan me. Nesip etsin. Öýüňe çenlem göterşeýinmi agyr dällämi Genjemjan? Bolýa bolýa gelip durun sag boluň. Aý bolsada zatlar amatly eken goý. 11 25 körpeje belläp goýdum.